Türkmenistanda yurdun yeketek mobil operator bolan Altınasır Öýjükli Aratnaşyk kärhanasynyň hyzmatlarynyň hili pes bolmagynda galýary. Balkan we Ahal welaýetleriniň köp etraplarynda ulgam arkaly iwerilýän SMS hatlary giçgi diýär. Telefon jaňlarynyň hili we internetiň tizligi juda yaramazlaşýar. Irden onda iwerilen SMS hatları gece saat 3 töwerinde barýar adamlar gijaň ýary gelýän SMS hatlaryndan dowla düşýärler. Telefonda gürleşip durkan birden ses ketilýär ýa-da başga adamlaryň söhbetleri eşidilýär. Dip tejenli bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Sewit ýaşaýjylarynyň ençemesi Altynasyryň hödürleýän interneti arkaly VPN ulgamlaryndan peýdalanyp bolmaýandygyny hem aýdýar. Imo Messengeri hem tas işlemeýär. Play Market'ten 20 megabayt gowrumly islendik programmany aljak bolsaň 35 minutda kynlyk bilen ýüklenýär. Dip ýaşaýjy sözüne goşdy. Yerli ulanjylar öňden bäri Altynasyryň hyzmatlarynyň pes hilinden şikayet edip gelýärler. Ýöneşeýli şikayetler soňky aýlarda hasta ýygjamlaşdy. 14 noýabrda marly ýaşaýjylar iwerilýän SMS hatlarynyň eýelerini 1-2 gün gijigip barýandygyny ýa-da düýbünden barmaýandygyny, abonentiň belgisine bir näçe gedek aýlap, soňra gepleşip bolýandygyny gurrun berdiler. Temesel söwdany şanly kärhana hyzmatlaryň hiliniň yaramazlaşmagy we onuň sebäpleri barada resmi maglumat ýa düşündürüş bermeýär. Ýöne Altynasyryň Aşgabat Edarasynyň bir hünärmeni anonimlik şertinde beren maglumatynda hyzmatlaryň hiliniň peselmeginiň azyndan 2 sebäbiniň bardygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä munyň birinji sebäbi kärhananyň tehniki enjamlarynyň könüleşende bilen baglanyşykly. Ol ikinji sebäbini öýjükli aratnaşyk ulgamna müşterileriň söhbetdeşliklerini dinlemek we idarlamak üçin ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň birgiden gödökçülük enjamynyň birikdirilende bilen düşündirýär. Bu enjamlar öýjükli aratnaşyk ulgamyna gosmaça agram salýar. Tas ähli jaňlar, imo we internetden alynan maglumatlar ýuridik gulluklaryň enjamlarynda elekden geçirilýär. Olaryň enjamlary hatda 500 abonentli owalardaky Altynasyr ulgamyny paýlaýjy nokatlarda hem ýerleşdirilendir. Dip hünärmen aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada Altynasyr kärhanasyndan we Milli Howpsuzlyk Ministrliginden kommentari alyp bilmedi.